Döwran şuň gürüňdeşligi kabul edip gelen üçin köp sag bol. Geçen hepde men okuwňda kabul etdiň we şu günüm ýene görüşdik. Köp sag bol. Gysgaça seni tanımak isteýär, sen arada bilmek isteýär, özüň arada gysgaça aýdyp berip bilersiňmi? Salam aleyküm Döwran ağa. Mene minnetdaş interwýuňyz üçin, etýän hyzmatlaryňyz üçin. Men şu wagt 12-nji klasda, orta mektepde şu ýyl otursam. Nesip bolsa kolej gitmek niýetim bar. Men özüm Türkmenistan'da dowlan, Aşgabatda. Bärigem 2013-nji ýylda geldim. Rangowy. Ni bu high school'da, orta mektepde okuyan diýip aýtdyň. Nerede okuyan? Men George Washington High School'da San Francisco'da okuyan. Mektebiňizdäki okuw sistemaňyzy sapaklaryňyz arada aýdyp berip bilersiňmi? Mektepde iki görnüş klaslamız bar. Birisi hökman alma klaslamız, olara ATG requirements diýär. Beýlekden gapdaldan öz höwüsden ýa klaslamız bolýar. ATG requirements'da hökman İngiliz dili, tarih, matematika we şoňa meňdeş sapaklar alýar. Beýlekde bolsa computer, hospitality, medicina, saglyk şoňa meňdeş klaslar bar. Olar mektepden soň galyp okuwçylara kömek etýärler. Ikinciden dostlarymyz bar, klassdaşlarymyz. Olaryň okap bizi özlerine höwüslendirip çekdirýär. Bizim okan wagtymyz olar özlerinde çekýär. Üçüncü dönem mektepden soň berýän klasslar bar, tapaklar bar, ýa-da klublar bar. Şolara galyp okuwçylar öz wagtlaryny geçirýärler. Gatgowy. Ni ýan klublar barada diýdiň. Şo klublar barada aýdyp bere, kysgaça. Nähil klublar bar? Ol hökman almalymy ýa daşyndan istesen gatnaşylýarmy? Klublar, her hili klublar bar. Başgaça da ama komandalar diýär, topor. Ama futbol toporumuz bar, basketbol toporlarymız bar, beýsbol diýdi, basketbol diýdi. We başga topordan başga klublarymız bar. Meselen, ýanky medicina klublarymız bar. Tigir oňorlayan klublarymız bar, maşina oňorlayan klublarymız bar. Ýa-da men gatnaşanym robotics klublar, robot öğretýän klublarymız. Gatgowy. Oňa hökman barmal diýilen zat ýok, okuwçylar mektepden soň wagtyny geçirmek üçin barýarlar. Gatgowy. Ýanky robotics öwrenýän diýdiň, şo arada klub bar diýdiň. Şo arada aýdyp berip bilersiňmi? Nämeler edýäňiz o taýda? Birinci semestrde iki tane muallimlerimiz okuwçylara öğretýärler. İkinci semestrde bolsa her toporyň başyny belliýärler. Ondan soň 6 hepdeniň içinde bir robot ýatak tutarýar. Ondan soň ol robotun gatnaşýar. Roboty nädip ýasaýaňyz? Nämelerden ibarat bolýar robotlaryňyz? Robotlaryň ýasamak üçin, çaltyrak ýasamak üçin iň asat usuly 30 adamy toporlara bölmek. O toporlarda robotun için ýazýan rollar, hereketlerini, näme etmediğini ýazýarlar. Başga robotun daşyna oňarýan rollar. Ondan business toporumuz bar. Olar bolsa ýanky kampaniýa, Apple diýdi, Facebook diýdi, Salesforce diýdi, şolar ýaly kampaniýalardan kömek pul alýarsa, ondan şo puly robot ulanýar. Gatgowy. Näçerak pul alyp bildiňiz şu wagtça? Öňki ýyly $30,000 töwerek çykdy. $30,000 alyp pul kömek berdiler size. Robot ýasamaňyz üçin. Olam diňe bir kampaniýa däldi, şu bir näçe kampaniýalar alanmakda. Dogry. Haýsy kampaniýalar meselem? İçinde Apple var, Facebook var, Salesforce var, Beacon var. Bu toporda indi sen haýsy orny aldyň, saňa nähil orn berdiler? Başta robotun daşyny oňarýan topora girdim. Ýerden robotun materialyny taplanýan toporyň başy boldum. Yani mekanik taraplarına seyredipsinde. Ýalny derler. Klasyňyzda, sınıfyňyzda näçe millet bar? Haýsy görnüş milletlerden dostlarlaryň bar? Milletleri sanasan ýyl oturmadan. Näme diýsem, ýanky aýtjym ýa dokumentler ýok bolsa-da bular özlerine alýarlar da. Şoň üçin bärde millet kän olsa illa saýlap durýar. Saýlap durýar. Göne meselem plan ýurtlardan diýip aýdyp biljekleriň barmy? Elbetde. Meksika
Meksika'dan klatlaştım. Men mesela en yakın dostum ol Fransa'dan, yana yakın dostum ol İspanya'dan. Ondan İtalya'dan bir okuçumuz var. Bosniya deydi. Ondan Gündoğur taraftan, Gündoğur Asya taraftan okuçularımız var. Hatay deydi, Japonya, Filipin. Ondan Latin Amerika'dan dağıtlarımız var. Okuçularımız var. Kanada deydi. O yurtlardan ama. Köşk medeniyetlerden adamlar Medeniyet. var. Ondan Kaptanda mesela okuçu klatlaşan oturuyor başka millet bolsa. Şolar bilen gepleşip ondan o milletlerine medeniyetlerini öğrenýär. Olaram bizim Türkmen medeniyetlerini öğrenýärler. Paylaşýanlar, bilemediler. Gowda dolam bir taraplyny özüň gösterýändir. Ha. Bir çetten ondan bir gowdady. Mesela men fransuzca öğrenýän. Men ondan ýakynda otan fransuz bolansoň şu fransuz dilini praktik etmeyen adam var. O yerde programma bilen oyun yazmanı öğretýärler. Klasyňyzda nämeler ýitgeş görýän özüňe? Birinjilik bilen malumlar toporda işlemäni öğretýärler. Ikinciden klasyň öňünde geplemäni öğretýärler. Üçüncüden maýyp klasyňdan var, olaryň bir bilen bil okuýarlar. Meselem aýa ya eli işlemese olary aýratyn mektepde öwrenoklarda olaryň bir bilen okuýarlar. Gatgowy. Ýani okuňyzda meni belli bir ýerlere gezdirdiň hem görkezdiň hem. Şoň bir ýerini aýdypdyň. Awtowologlar bejerýär diýip. Şo barada aýdyp beräý. Ýa aýtmaýaly kaptanın öz saýlap bolan klasyňa bolýar. Şoňadam awtowologlar bejerip bolan klasymyz bar. Birinji näle diýsem, 2 sana kurs bolýar. Meselem 9-njy klasda birinji kursyny alsaň, 10-njy klasda uje 2-nji kursyny alyp bolýanda. Birinji kursunda diňe başlangyç datlaryny öğretýärler. Motor diýdi, ýağın çalışma, ýağın öğretýärler. Ondan ýağynam çalışyp bilýäňiz. Hem datlaryny öğretýärler. Ýöne birinji kursunda iň asasy da seretýärler. Ýa motor. Näle işleýişini, ondan maşin, näle düzmeşini öğretýärler. Ondan ikinji kursa gelen wagty olar uje özlerine bir maşin berýärler, ýa motorum girýär. Ondan şolary okuwçylaryň özleri bejerýärler. Burdan kömek dat gerek bolsa, onda gidip malumlardan sorýarlar. Gowy. Soň ýanky gören awtowologlarmy okuwa degişli awtowologlarmy ýa birler size getirip berýärmi? Öwreniň diýip. Birler bize getirip berýärler, ýöne olaram öz maşinler, meselem siz maşininizi etseňiz, men ýağım çalyp beriň diýip. Biz ýağın mut çalyp berer, ýöne oňadam köp wagtlyk arkalar sebäp okuwçylara öğretmek üçin. Hyzmat edýäňiz başgalarynyň işini bitirip berip bilýär. Meselem problemler, maşin problemasyny çözmek üçin. Ýöne onu öwretmek üçin hem öwrenmek üçin alyp galýaňyz köpürak wagtlyk. Meselem onda men öz maşinamy burun getireýinmi? Getirip bilýäňiz. Näçe wagtlyk elersiňiz meselem? Orada da bagly. Näçe getireniňe de bagly. Meselem ýağın çalışdyrmak üçin getirseňiz, onda 1 aýlyk zat çeker. 1 aýlyk. Eger teker çalışdyrmak üçin 2 aý gider. Ondan ýa motorunyň birden bejertmek üçin uje 5 aý törek eglerde. Onda men getirmäýin onda. Ýöne ondan ikinji kursda test aldyrýarlar. Şu testden geçden size mekanik uğrundan sertifikat berýärler. Şu sertifikat bilen hem uje mekanik bolup işläp bilýäňiz. Gatgowy. Olam aýratyn bir mümkinçilik da, tejribe. Gowy. Mektepde malumlar bilen dostluğuňyz nähili, ara gatnaşyňyz nähili? Malumlarymyz edil okuwçylar ýaly biz bilen käwa aýdymdatlar diňläp oturýarlar ýa-da biz bilen ahar diýerler. Ondan mektepden ýak aýtmaýarlar, mektepden soň galyp okujak diýsek olardan kömek etýärler.
ve klub ya topardatlar aşağı baktıp olurdan bir kömek etdiler. Mesela sen özüň bir topar açmak isleýän her haýsy bir topar. Mesela ýanky köp milletler diýdiň, halkara agara gatnaşyp bir zatlar diýip bir topar açak bolýan we şu taýda bir işler etmek isleýän, şonu açmaga kömek edýärler, dogrymy? O. Ni robotics urunna özüm ösürjek diýen şolurda klublara gatnaşýan, şolurda işler alyp barýan diýen, geljekde de dowam etjekmi şolura ýa başga zatlara höweslenýärmi? O netip ota gelecekte dem okumak isteyen, öğrenmek isteyen, men fikrimçe gelecekte köp zatlar kompýutera ya robotlara baglaşyk bolar diýip pikirlenýän. Şoň üçin häzir kod ýazmany ýa-da şu robotun işleýäni öwrenmäni men üçin möhüm. One, power up! And we'll see who goes to the semifinals. It's the red or the blue. Blue Alliance, they've got 2 power cubes. They claim it first. Red Alliance gets 1 in their switch, where the Blue Alliance is going to maintain a slight lead. 50 points for red. For blue, 64-15 has 5 seconds left. Gutele Robotics trying to hook on, but they do not make it as time expires. Red Alliance in the lead at the end of time. The official scores for the tiebreaker, it is the Red Alliance. Red Alliance bringing it in with a 399 and Blue Alliance with a 232. The Red Alliance will move on to the semifinals. Bu ýerde ýa şu wagtky arkamyzda görýän ýerimiz San Francisco şäheri we mundan aşakda bir näçe kilometr aşakda Silicon Valley başlaýar. Oňa da türkmençe Silikon jülgesi diýilýär. O ýerde de bir näçe milyard dollarlyk kompaniýalar var, ýani Apple diýdik, Google diýdik. Hatda şu wagt Türkmenistanda köp kullanylýan bir chat programy IMO hem şu taýlarda ýerleşýän ekeni. Bu ýerde elbetde bu kompaniýalar sen okuwňa täsir edýändir. Pikirlerine, düşüncelerine elbette täsir edýändir. Şu kompaniýalar bilen nähile baglanşyk gurup bilýän özüňe? Nämeler peýdalanyp bilýän? Kompaniýalar mektebimizde gelibem öden hödürleýärler, öden reklam etýärler. Onsoň bizem bar şu kompaniýalarda öwrenjek diýdik, bize aýraty bir işgär berýärler. Onsoň olar bize öwrenip, onsoň özümizden bir zat ýatýar. Meselem, 8-nji klasda Fitbit bilen Square kompaniýaga gitdim. Şu ýerde bir işgär berdiler. Şu işgär maňa başda öwretdi kompaniýanyň näle işleýänini we ondan soň özümizden bir zat öwretdik we kompaniýaga görkezdik. Ondan soň mektebimizde dem görkezdik. Gaty o haýsy kompaniýa diýdiň? Fitbit bilen Square. Fitbit. Olar näme iş edýärler? Olar saat öwretýärler. Saatam sizin saglygyňyzy barlaýar. Saglygy barlayan sagat. O. Gaty owurdat. Onda her haýsy bir kompaniýa bilen baglanyş kurup şolardan peýdalanyp bilýän bärde. O. Kömekçi bolýarlar. O. Gaty owurdat. O. Ni döwrümizde hemme ulanýan zatlarymyz tehnologiýa bolup barýar. Dogry dämi? O. Ni tehnologiýada elbetde kod ýazmak bilen ýanky software bilen hardware'dan ibarat bir zat. Ni kod ýazmanyny öwrenipsiň, öwrenýänim diýen tägem kod ýazmak näme diýip sorasam näme diýip jogap beripler. Kod ýazmanyň her hile görnüşi var. Meselem kompýutera ýazsaň, ol website, oyun programmaly şolar ýaly. Zatlar näme etmelidigini aýtjaňyz, ýa-da robot üçin kod ýazýan, oňa bolsa robotun hereketlerini düşündürýän. Geljekde maksadyň näme? Maksadym kompýuter kod ýazmak, programmирование, kompýuter inženýerçilik etmek etleýän, netip bolsa. Şoňadan kollej zatlary tapşyrdyk, jogaplaryny garaşyp otyryn. Mart aýlynda netip bolsa jogaplary geler. Nerelerde okumak isleýän? Silicon Valley'den kan uzakrak gitmelenok, ýöne gerekdiyse New York taraplardan gitmek razy. Planyň bar. O. Gowy. Höwes edýän okuwň haýsy?
UC Berkeley. UC Berkeley. University of California, Berkeley. Döwran kod yazmak kıyın mı? Yok, iňe sasy oturup öňsüň berip öwrenseňiz, gaty çat wagt alarsaňyz, olam edil dil öwrenmek ýaly. Kıyın ýalyňda. Oo. Doğru, indi bu kodu mesela men öwrenmek isleýän, ökman men okuw gitmelimi ýa öz başda öwrenip bilýänmi? Kod ýazmak üçin hökman kompýuter bilen internetten bolsa ýeter. Sebäbi şu ikisi bolsa, ýa kod ýazmagydan öwrenýäňiz, işläme bilýäňiz we öz kampaniýaňyzy açdyňyz, onu hem bilýäňiz. Onda döwran şu wagt diňe kompýuter bilen internet bolsa men öýde oturan yerimden özüm kod ýazmagyny öwrenip bilýän, soň kod ýazyp bir zatlary döredüm bilýän. Dogrymy? Dogry. Soň şirketem açyp şonu ulaldyň bilýän. Dogry. Oturan yerimden. Oo. Şonu ýalan sat. Oo. Biz näme üçin kod ýazmagyny öwrenmeli diýip sorasam. Sebäbi geljekde men pikirimçe hem zatlar kompýuter ýa-da robot baglaşyk bolar we onsoň o robotlary ýa biziň häzirki işleýän işlerimiz alar diýip pikir etýän. Şoňa üçin alanyny ýaraşadam, onsoň ýene-de iş köpmeler. Biz ýene-de robotlary ýalmak üçin ýa-da döretmek üçin programmistler gerek bolar geljekde. Şoňa üçin kod ýazmagyň möhüm. Öwrenmek gerek diýäňler. Oo. Geljekde nähi maksatlaryň bar, nämeler etmek isleýän? Gelecekte ne tip bolsa orta mektep okutup ondan kolleje girmek isleýän, üniversitet ýa kollej. Ondan soň bolsa iş tapyp işe girmek isleýän, işte biraz iş öwrenip, ondan soň öz kampaniýamy açmak niýetim bar. Dogry. Yani senem bir startup emele getiresiň gelýär. Ne tip bolsa? Gatko öz ýaşdaşlaryňa ýa-da adamlara aýtmak isleýän bir zadyň barmy? Ilkinçilik bilen öwreden oklar diýip geçese oturma, sen öwreneseňiz ýa olsun öz eliňizde. Şoňa üçin okan öwrenin görün. Döwran Recep, köp sag bol şuň geleniň üçin, bize şu maglumatlary biz bilen paýlaşanyň üçin, pikirleriň bize aýdanyň üçin. Ýene nesip bolsa geljekde planlaryňy, öz maksatlaryňy amala aşyrarsyň we öz ýaňy aýdyşyň ýaly kampaniýaň gurarsyň öz nesip bolsa ýene 3-4 ýyldan görüşýän çagynda. Öyle. Görüşelmi? Ne tip bolsa? Bolýar. Sağ olun. Sağ ol. Aha.